السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا إمام المتقين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz, mähebbetliňiz, ihsanatlaryňyz gyşyň gijelerinde sowuk howalarda Ýöne gijeler uzak diýip sagat ýedi häzir. Ajap nygmat, emniýet nygmaty, parahatçylyk nygmaty, iman we aman nygmaty bu gije-de uzak. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyndan almaly dersleri alarys diýip-de, owadan, nurly, bereketli, rahmatly, Hudaýyň perişdeleri dökülip duran mejlis şirket etipsiňiz. Allah Taala hemmäňizden kabul edipde diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Resulullah janyň ýaşaýşydyr diýip daşdan ýakyndan Her ýerlerden adyny eşdeňde ýadaýan obalaňdan nagda bar şu mahal şi mejlisiň eteginde, mejlisiň içinde. Palan obadan gelipdir, adyny eşdeňde ýadaýaň, şu gijäň içinde yzlaryna ýa öwrülip gitjek, ýa ertir sop gitjekler. Daşdan ýakyndan bin nimet nesip edipdir. Hemmäňiz belli Resulullaň gürrüňi aýdylýar, bir derman gürrüňleri aýdylýar. Dersler bar diýipdi gelipsiňiz, gat'an Hak Resulullaň mähebbeti sebep bolupdy. Allah Taala kyýamat gününe Resulullah aleýhissalatu wesselamyň şefaaty bar, şoň gowy hili, uly hili, hesabyň ýeňledýän hili Resulullaň berekedini hemmäňize Allah Taala nesip etsin inşallah. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň Derman sözlerinden Ýub'asun-nasu ala niýýatihim Adamlar niýeti bilen turjakdyr kyýamat gününde. Her kim niýetine görä sogabyny alýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir derman sözlerinde aýdypdyr. Innallaha taala ýekulu Allah aýdýa, Hudaý aýdýa, Ýaradan aýdýa. Wagzy berýän ahunjanlardan çürim, eý kepläp duran özüme aýdýan. Saňa we seniň ýaly adamlaň içinde wagyz berip berenlere aýdýa. Allah aýdýa. Inni lestu ala kulli kalamil hakimi uqbil. Her bir Ylym dinden gürrüň berýäniň kefine men sogap bermeýän diýipdir Allah Taala. Her kim din ugrunda wagyz etse, az märeke bolsun, kän märeke bolsun, beýe gürrüň berýär-aýt diýip, Hudaý aýtýar, men sogap bermeýän diýipdir. Walakin uqbil ala hammihi we hawahu. Kepleýän näme niýet bilen kepleýär, şony gözleýän diýipdir. Kepleýän gaýraty ýerede şony gözleýän diýipdir. Kepleýän adamyň pikiri ýerde men şony gözleýän diýipdir Allah Taala. Fe in kana hammuhu fima yuhibbullahu azza we jelle. Gürrüň berýän adamyň niýeti, pikiri, tamam gaýraty Allaň razy bolýan we Hudaýyň söýýän ýerinde bolsa, niýeti-ha, pikri. Allah aýdypdyr, Allah Taala, Ja'altu hammehu hamdan lillah. Şoň pikiriniň özünde agda tesbih sanap bereniniň sogabyny bererin diýipdir. Pikri salym bolsa, niýeti ýerde, gaýraty salym bolsa, şoň pikirini edýä, gaýrat edýä, ýüregini agyrdýa, şo gaýraty tesbih sanap bileniniň sogaby diýipdir. We illem ýetekellem elini tesbih sanap elhamdülillah, elhamdülillah, subhanallah diýmese-de, Şu niýeti salym bolsa kepleýän adamyň şol pikirine, gaýratyna alýanyň özi külli sogap bolup düşjekdir diýipdir. Ine bi mübärek hadysda-da belli boldy, niýet gursakdaky niýet şertmişdik. Şular bir mukaddema şu gijedäki pygambarymyzyň ýaşaýşyndan çürim. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselamyň derman sözleri bilen mukaddeme etip duz. Gyzyla gaplamaly gürrüňler, altyna gaplamaly gürrüňler. Gadyryny biliň bu derman gürrüňleň. Geleýli indik öz Resulullah aleyhisselamyň gürrüňine. Geçen hepde, aňyrky hepde Tabukdan öwrülip gelip Medinäni gördi Resulullah jan. Oham Ohot dagy gördi. Oham näme diýdi? Medinede galan näçe tüýsli zat bar? Bir toparla uzurly galdy. Şolara pygambarymyz näme diýdi? Geçen hepde geçdi. Uzurly galanlaň padaşy kamyl berilýär. Uzurly ýany merizmişdik, çyndan ýaramaýanmyşdyk. Ýa Hezreti Ali razyýallahu anh ýana pygambarymyz gal meň içerimi sakla diýipdir. Her ýerde daga çykdyňyz, sahabalaryna aýtýar. Şolar-da çykdy. Her ýerde açlyk çekdiňiz, şu Medinede galanlar bar. 50 gün boldy Pygamberimiz Tebuka gitip gelýänçä 30 müň sahabasy bilen. Çyn hokgasyz galanlar aýny gidip gelen ýanak sogap aldylar diýipdir Pygamberimiz. Näme diýip? Niýetleri şu gitmededi. Pikirleri, gaýratlary gitmededi. Gitmesele-de sogabyn aldylar. Ýene bir zat bar, o biri näme? O biri mynafyklar mesjit salyp goýupdyrlar. Eý jemaat, mesjid! Mesjit bejerip goýupdyrlar mynafyklar. Indi şuň gürrüňini göreýliň. Atal munafiqun an-nabiy sallallahu aleyhi we sellem we huwa sallallahu aleyhi we sellem yetecehhez ila Tabuk. 50 gün mundan ozal Pygamberimiz Tebuka gitjek bolup çürňüşip duka, mynafyklar gelipdirler, Ýa Resulullah, biz şu mahal bir mesjit bir çalaja bejerdik, bir Tebuka gitmäkäň bir iki rekat namaz okaýarsaň içinde diýipdirler. Şo başagaýlykda, hä bolýa diýip, Resulullah namaz okadyp, öz maksatlaryna ýetjekmişdikler ha. Maksatlary näme? Ol geler gürrüň öwde. Şi gije inşallah kämil şoň gürrüňini Allah köklüdiginden hyzmatyňyza ýetirerin. On pygamberimiz aýdypdyr, "Bi mesjit näme diýip saldyňyz?" diýipdir. Biduni ijaza, pygamberden ijaza alman salypdyrlar. Aslyn hiç zat geňeşmändirler. Bu näme saldyňyz bi mesjit diýipdirler. Pygamberimiz aýdypdyr, "Näme diýip saldyňyz?" Onda olar aýdypdyr, "Lizil illeti wal haja wal leýletil mutira wal leýletil şatiýe." Onda ýa Resulullah, ol Guba mesjidine barmak, seň mesjidiňe barmak käde ýagyn ýaganda kyn bolýa, goý şuňa gelsinle mesjit kärräk bolsun diýipdirler. Ýa gijeler ýagyn ýagýa, ýa tomsuň gijeleri gysga bolýa, garryrak adamlar aý şunda okaýarys-da diýipdirler. Zahyran gowy maslahat-a, daşyndan gözläňde. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Inni ala janahi sefer, we lew kadimna inşaallah la ateýnakum fesallaýna lekum fih. Häzir men ýetişmän nun diýipdir. Tebukdan da bir geleýin diýipdir. Am Allah istese okarys içinde namaz diýipdir. Allah istese okarys diýipdir. Tebukdan ne öwrülip geldi. Medinäni gördi, Ohod dagy gördi. Şu taýda bir çökeçik barmyşdyk. Zi Ewan diýýärler. Şähere girmäkäň. Şo çökekde bir düşüpdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Şonda mynafyklaň mesjidiniň gürrüňi gelipdir. Ýa Resulallah, o mesjit salyndy-ha şo teýýar diýipdirler. Pygamberimiz e, musafirlikden gelende mesjide girip iki rekat namaz okaýarmyş-da. Hajyla gelende mesjide salmaýarlar, iki rekat namaz okaýar. Resulullah aleýhissalam Musafiratdan gelende mesjide girip iki rekat namaz okaýarmyş. Inşallah ol geler gürrüňi. Ýöne häzir girmäkä Medinäge şu çökekde düşende näme bolupdyr? Mynafyklaň salan mesjidiniň gürrüňi bolupdyr. Şu Medinä girmäkä Eý jemaatlar! Häzir pygamberimiz öýüne jaýlaşmaka Häzir mübärek şäherine inmäkä, Allah Taala aýat inderipdir. Hudaý aýat iberipdir. Allah Taala şu mesjidiň hakynda aýatlar inderipdir. Mynafyklaryň salan mesjidi hakda. Teberrük okap berin. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ Allah aýat inderipdir. Eý Muhammet pygamber! Wellezine ittehadu mesjiden Ol onunki nefer mynafyklar mesjiden mesjit bejerdile ziraran fakat musulmanlara zerer bereýin diýip bejerdile diýipdir. Wellezine ittehadu Eý jemaat dikkat ediň mesjiden Mesjit bejertdirler. Allah Taala aýtýar, Ziraran, mef'ul leh, ziraran, musulmanlara zerer berjek bolup saldylar diýipdir. Musulmanlara zerer bereýin diýdiler diýipdir. Dört delil sebäpli salypdyrlar şu mesjidi. Biri musulmanlara zerer bermek. Eý jemaatlar! Zerer diýen näme? Zerer diýeni bir adamlara nahak agram salmak, aňsatjak zulm etmek. Başga ezýet bermek. Şu mesjidiň barnamasy şi mynafyklara, musulmanlara ezýet bereris diýip soň gurupdyrlar-da. Pygamberimiz näme diýýär? Bir gysgaja bir ders aýdaýyn. Pygamberimiz şikes aýdýar, eý jemaatlar! La zarar we la zirar. Musulmançylykda zerer bermek diýen zat düýbünden bolmaly däl diýipdir. Musulmançylykda zerer bermek ýok diýipdir. Tamam ulamalaň, tamam mezahebi islamylaň, dünýe boýunça yslamyň kanuny şi, La zarara we la zirara fil islamda. Yslam dininde zerer bermek haramda. Zerer bermek haram. Içeriň içinde bolsun, är-heleýiň içinde bolsun, ene-ataň içinde, ogul-gyz, guda-garyndaş, edaralaň içinde, medreseleň içinde, mesjitleň içinde, hemkarlaň içinde, her ýerde bolsun, bir adama zerer bermek haram diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam memnu diýipdir. Zerer bermek dogry däl diýipdir. Zerer bermek günä ulukan diýipdir. Yslamda zerer bermek bolmaly däl diýipdir. Eý jemaatlar! Wela zirara! Pygamber janyň derman sözüni gözle. Hatda bir adam da size zerer berse, bir size zerer berse, siz şonda-da şoňa zerer bermäge ejazaňyz ýok diýipdir. Ýagny näme? Ýagny hakyňy soramaly dälmi? Hakyňy sora, emma zerer bermäne ejazaň ýokda. Bir adam seň öýüň aýnasyny döwse, hakyň sorajak bolsaň, sen-de oň öýüniň aýnasyny döwmelimi? Resulullah aleýhissalatu wesselam ejaza bermeýär şony. Sen hakyň sorap bilýäň. Meň aýnamyň puluny ber diýip bilýäň şişäň. La zarara we la zirara. Bir adam maňa zerer ýetirdi diýip, şoňa zerer ýetirmäne-de ejazaň ýok diýipdir pygamberimiz. We o maňa zerer ýetirdi, zerer ýetiren bolsa hakyň sora. Neýinki maňa zerer ýetirdi diýip, sen-de zerer ýetirmäne ejazaň ýok diýipdir. Yslam dini Muhammet pygamber aýdýar şuny aleýhissalatu wesselam. Saňa zerer beraýsa dagda, sen şoňa zerer bermäne ejazaň ýokda. O meň maşynymy, o meň işimde, o meň alyp barýan ýolumda maňa zerer berdi, o meň aýagyma kakdy, o meň näme etdi. Men-de şeýderin, ejaza ýokda. Hudaý üçin ejaza ýok şe. Şerigat ejaza bermeýär. Päk şerigat ejaza bermeýär. Päk şerigat ejaza bermeýär. Hakyň sora. Hakyň sora. Emma şu şeýtdi diýip sen-de şeýtmäge ejaza ýokda. Çebereseke bir adama zullutin ezýet bermek näjüre dogry bolsun ony. Ine mynafyklar mesjit salypdyrlar, fakat şu musulmanlara zerer ýetireýin diýip. Ikilenji deliller näme? Ziraran we kufran. Şu mesjitde kafirlik bernamany ýördüris diýipdirler. Kädi-kädi oturşarys diýipdirler. Şi kafirlik bernamany näjile ýörtmeli, şony orta salarys diýipdirler. Kafirlik ýany näme? Dinden çykmak ýany näme? Ýany Allahny agzalmaly däl. Allahny ýüregiňden çykarmak. Garaňkylykda ýaşamak. Ýagny öz nefsiň, şehwetiň, dünýäň nöwkeri bolmak. Ýagny dünýäňi garaňkylatmak. Gabryňy garaňkylatmak. Ahyratyňy garaňkylatmak. Ýagny ýaşaýşyňy bidune hedef ýaşamak. Bir kafirden sorap görüň, näme diýip ýaşapbaň diýiň, näme jogaby bar şoň? Bir kafir adamdan soraň, nätdiripbäňiz diýen adamdan, musulmanlara, näme siz nämjirek Kuran okuýaňyz, namaz okuýaňyz, näme bar diýen adama aýdyň, sen näme hedef bilen, näme angize bilen, näme niýet bilen ýaşapbäň diýiň, hiç niýet aýtyp bilmez. Emma musulman Allaň rezaýaty we jennete, behişde gaşyn barýan diýip ýaşap beren diýer. Kafirlik ýagny bihedef ýaşamak. Sadarak, açygrak düşünjek bolsaňyz, bir il-günüň içinde tapylýandyr her ýerlerde, din nämä gerek, musulmançylyk nämä gerek, el çek bu gürrüňlerden diýýän adamlaryň zindigisiniň içine bir girdäň görüň, hanabadasynyň içi mutelaşidir. Hanabadasynyň içi biri-birinden mutenefferdir, biri-birinden bizardyr. Bir kun, dykgat ediň, Hamana bir är-heleý, birki däne oglan-uşagy bar-da, göreňde gülüşip beren ýanakdyr-a. On ýyl, on bäş ýyl şoň üstünden geçsin, üstünden, içinden gözläp gör, biri-birinden bizarlyk, garaňkylyk, dünýeden we ahyratdan we hemme kişiden narazyçylyk şol adamlaryň wujudyna girýär-de. Kafyrlyk diýýäni dünýe-ahyr garaňkylykda. Şony ýördeýilýänmişdikler. Üçülenji deliller näme? Eý musulmanlar! Birä musulmanlara zerer bereýilýänmişdikler. Birde kafyrlygy ýördeýilýänmişdikler. Üçülenji deliller näme? Hudaý aýdýar, We tefrikan beýnel mu'minine. Şu musulmanlary pytradaýlyň, agzala edeýliň diýýänmişdikler. Agzybir etmäýliň diýenmişdikle. Agzybir bolamasyn şu musulmanlar diýenmişdikle. Agzybir bolamasyn diýenmişdikle. Hemmesi bir ýürek bolamasyn diýenmişdikle. Oham ýaşulurak, ulukorrak, ýa kepleýärräk näme etmeli? Öz etegindäki şägirtlerini taassuby terbiýet berýär. Hemme musulmanlara betbin bolmaly. Hemme kişi günäkär kökezmeli. Fakat biz gowy, biziň ýolumyz dogry diýip kökezmeli. Hemme musulmanlar günäkär, fasyk, agydalar harap. Fakat men, meň sofim, ýa men, meň şägirdim jennete girýär, başga kişi jähenneme girýär diýip kökezmeli. Hi musulmançylykda bolmaly zatmyş. Hi hakylla barmykam şol adamlaň? Bu dünýäň içindäki milliardlarça musulmanlar näme hesap etýärka? Özi 5 nefer, 6 nefer yzyma düşüp bä diýip musulmanlar agzalalyk etmeli. Ve tefrikan beynel mu'minine. Ve tefrikan beynel mu'minin. Allah aýdýar. Sure-i Ýunusa ýetmäkäň, Sure-i Towbäň ahyrky aýalary şe. Musulmanlaryň arasyny bulajak bolup bäle şolar diýipdir. Musulmanyň edimeli iş dädir. Ustat bolsun, pir bolsun, sofy bolsun, aýlanyp wagyz berip beren bolsun, her kim bolsun. Musulmançylykda gadym türkmen näme diýýär? Halk Halk bugdaý, yzy näme? Men saman diýýär. Halk bugdaý men saman. Halk gowy men ýaman diýýär türkmen. Tüýs öwlüýaçylyk diýip şoňa aýdarlar. Musulmançylyk diýip şoňa aýdylar. Hemme gören musulmanlary biderek kökezip, gören ulamalary biderek kökezip, fakat men we meň aýdanym. Bolmaz ahim ol. Allah aýdar ony. Allah aýdar men diýip, Ýaradan aýdar. Meň hökmüm diýip Hudaý aýdýar. Ol hak Allah aýdýar. Emma adam o kefi aýdyp musulmanlar bulamaly däldir. Öz kefini hakmyka diýen bolsa, öz kefini dogrumyka diýen bolsa, Ihýalumiddin Gazalyda emr bi ma'ruf edýän adamyň edeplerini aýtýar, şony okyp çykmaly önçäk. Ýöne bir zat bildim diýip, adamlaryň adyny özüň orta oklamaly däl. Şerigat näme aýdýar, Kuran näme aýdýar, din näme aýdýar görmeli. Ihýalumiddin Gazalyda Adabel emri bil maruf bar. Şijire wagyz berjek adamyň raýat etmeli edepleri bar. Şony okyp çykmaly önçe. Näme diýýär şo? Her zadyň adaby bar ahym. Gaza iýmegiň edebi ýokmy? Sag eliň bilen iýmeli, eliň ýuwmaly, howlukman iýmeli. Gaza iýmek belli zat ki, onda-da şoň edebi bar, nahar iýmegiň. Wagyz bermäň-de edebi bar. Ihýalumiddin Gazalyny okyp çykmaly. Farsysy bar, arabysy bar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, Aqimu sufufakum. Aqimu sufufakum. Aqimu sufufakum. Eý jemaat, namazda şikef aýtýanmyşdyk. Yzyna bakýanmyşdyk, namazda tekbir aýdylyp bolanda, sefiňiz dogruja bolsun. Sefiňiz dogruja bolsun. Sefiňiz dogruja bolsun diýenmişdik. O hem aýdypdyr, Fewallah Fewallah Resulullah aýdýar şunu. Allah bilen and içipdir. La tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu taala bayna kulubikum. Rawahu Abu Dawud hadithun sahih. Hatda namazyň sefinde dagda duruňyzy öwiz durmaň, dogruja duruň diýipdir. Eger şu namazda dagda dogry durmasaň, öwiz dursaňyz, ýa biri-biriňize ýakyn degip durmasaňyz, degmeseňiz, ýürekliňiz biri-biriňizden juda bolar. Ýürekliňiz biri-biriňizden açylar. Ýürekliňiz biri-biriňizden kineli bolar. Agzalalyga sebep bolar. Namazda duraňyzda dagda sep dogruja degip-degip dursaňyz, şo dagda mähebbete sebep bolar diýipdir. Nahat agzybirligi tabşyrýar Resulullah jan. Nahat mähebbeti tabşyrýar. Ine mynafyklaň üçülenji delilini aýtdyk. Deslapky deliller näme? Musulmanlara zerer, ezýet berjek bolup. Şony bernama ýörütmeli. Ikilenji kafirligi ýörütmeli. Üçülenjisi musulmanlaryň agzyny ala etmeli. Dördülenji delilleri. Ve irsaden limen haraballaha ve rasulehu min qabl. We irsaden limen haraballaha we rasulehu min qabl. Münafyklar birini gözleşip berenmişdikle. Şu mesjitde ymam etjek bol. Ýaň salan mesjitlerinde. Kimi? Hudaý we Resulullahyň düşmanyny. Kim ol? Kim ymam etjek bolup bärli şo mesjitde? Bir gürrüňini teberrik aýdyp berin, Resulullah aleýhissalamyň teberrik gürrüňi bar. Şo ýaňky ymam etjek adamlary ha. Gör bulaň päliniň ýamanlygyny. Gör bulaň zannynyň ýamanlygyny, mynafyklaň. Kimi ymam etjek bolýarlar? Ebu Amr diýen adamy. Kim? Ebu Amr. Gadym ady näme şoň? Ebu Amr Rahyp. Ýagny Medinede märufmyşdyk Ebu Amr Sofy diýip. Näme diýip märufmyşdyk? Ebu Amr Sofy diýip. Pygamberimiz oňa näme at dakypdyr? Ebu Amrul Fasyk at dakypdyr. Muňa sofy diýmäň, fasykçyl adam diýipdir. Şony ymam etjek bolup mesjit salypdyrlar-da. O ýerde gezip-de, gürrüňini okyp aýdyp bereýin. Lemma kadimen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el Medinetel Munawwara, kale Ebu Amir, Ma hâzâ dinüllezî ji'te bih? Pygamberimiz Medinä täze ol gelen wagtynda ozal, 108 ýyl mundan ozal, Mekgeden Medinä täze gelen wagtynda şu Ebu Amr Sofi ki Pygamberimiz oňa Ebu Amr Fasyk at dakdy. Şol aýdypdyr, Eý Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam, seň diniň näme diýipdir. Hamana ahunsyrap, sofsyrap, bilensyrap bäde. Pygamberimiz aýdypdyr, El hanifiýetel beýza dinu Ibrahim ala nebina we aleyhisselam. Onda meň dinim ak din Ibrahim Halilullahyň dini. Tek Allaha ybadat etmek we şoň içindäki şeriatlar diýipdir. Ohm ol Ebu Amr Fasyk aýdypdyr. Fe ene aleyha. Ýok diýipdir. Ola meň meň ýolum diýipdir. Ibrahim Halilullahyň ýoly meň ýolum, seň ýoluň däl diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Inneke leste aleyha. Eý Abu Amr, sen Ibrahim Halilullahyň dininde däl diýipdir. Ol fasyk aýdypdyr, Bela. Welakinneke ente adhalte fiha ma leyse minha. Eý Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Sen Ibrahim Halillaň dinine däl, sen artdyrdyň we kemeltdiň, äsl Ibrahim Halilla men diýipdir, ýaňky fasyk aýtýar. Meň ýolum Ibrahim Halillaň ýoly, seň ýoluň däl diýipdir. Sen artdyrdyň, kemeltdiň diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Ma faaltu, welakin ji'tu biha baydaa naqiýa. Ýok diýipdir. Men akja etip getirdim diýipdir. Ibrahim Halilullahdan soňram adamlar artdyrdylar, ony kemdim diýipdir. Adamlar artdyrdylar, ony kemdim diýipdir. Adamlar azaltdylar, ony artdyrdym diýipdir. Beýzaa, meň getirenim akja, nakyýa, ýuwulja, arassaja diýipdir. Ine o meňki dogry diýdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam de meňki dogry diýipdi-da. Ohm ol fasyk aýdypdyr. Amatallah el-kazibe minna taridan wahiden. Adamlar-da gözleşip duranmyşdykly. Ol fasyk adam özüni dogry diýdirjek bolup, öz kefine dogry diýdirjek bolup, öz ýoluna dogry diýdirjek bolup betbagt mert syrap pygamberimiziň ýanynda bir betdoga edipdir. Meselen, öz barýan ýoly dogry diýdirjek bolup, ýogsa-da özi mesihimişdik, alymmyşdyk, bilip otyr Resulullahyň hakdygyny. Näme diýipdir? Eý Muhammet diýipdir, ýaňky fasyk adam. Eý Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam. Biziň her gaýsymyz, ikisi nefer dändi, biziň her gaýsymyz ýalançy bolsak, Hudaý şol adamy betbagt halkyň gözünden gaçyp öldürsin şol adamy diýipdir. Ýaňky fasyk şeý diýýär-ha. Näme diýipdir? Biziň her gaýsymyz allaýan bolsak, biziň her gaýsymyzyňky ýalan bolsa, Hudaý şony zelil har edip öldürsin diýipdir. Eý jemaatlar, pygamberimiz näme diýen bolsa, şoň beraber. Eý musulmanlar, Resulullah näme diýen bolsa, şoňa. Eý jemaatlar, näme aýdan bolsa, Pygamberimiz jogap beripdir. Allahümme amin diýipdir. Allahümme amin diýipdir. Dogaň kabul bolsun seň diýipdir. Haýsymyz ýalançy bolsak, zelil bolsun şol adam diýipdir. Halha meýdan diýipdir. Muhammet pygamberiň ýanynda şo dogany etmelimaý? Özüniňkä dogry diýdirjek bolup, adamlaryň arasynda utanmajak bolup. Resulullah aleyhissalatu vesselam Allahümme amin diýipdir. Haýsymyz dogry aýtmaýan bolsak, haýsymyz allançy bolsak zelil bolup öledi diýipdir. Indi mynafykly mesjit salyp dur-ha, şony ymam etjek bolup bälede. Şol Resulullah bilen jetleşip giden adamy ymam etjek bolup mesjit salyp bäle. Medinede. Ohm Allah Taala aýat inderdi. Näme diýýär? Olaň ýüregindäki zady. Bular mesjit saldy, muňa zerer, musulmanlara zerer berjek bolup. Ikilenji, we kufran, kafirligi öwe saljak bolup. Üçülenjisi, we tefrikan beýnel mu'minin, musulmanlaryň arasyny böljek bolup. Dördülenjisi, Hudaý Taala aýdýar, eý jemaat, Kuranda bar şi. Sure-i Töwbäň ahyrky aýalarynda, We irsaden limen haraballaha we rasulehu min kabl. O seň menen jetleşip gitmedimi Ebu Amr diýen adam gaçyp Şama gaşyn gitdi. Şony ymam etjek bolup gözleşip otyrlar şu mesjitde diýipdir. Ýüregindäki zatlary Allah aýtdy. Ol Ebu Amr diýen adam-da şo Şamyň döwreklerinde adamlar obadan kowup, her ýerik barylsa kowulyp, zelil bolup, hor bolup bir ýerde çölde ölüp galypdyr. Betbagt bolup, kafir bolup geçip gidipdir. Oham aýat Kurany Kerim yzyny göreýli näme gürrüň bar. Allah Taala o mynafyklaryň aýdýan ýüregindäkilerine çykardy. Wa la yahlifunna in aradna illa al-husna. Wallahu ýeşhedü innehum lekâzibûn. Ohm münafyklar kasam içipdirler şo tada. Wallahi wa biziň niýetimiz haýyr diýip. Allah aýat indiripdi. Münafyklar ýene and içip otyrlar. Wallah diýip Hudaýy şaýat edip otyrlar öz ýalanlaryna. Allah Taala aýat indiripdir. Ve le yahlifunna in aradna illa'l husna. Eý Muhammed pygamber, şola and içip otyla, biziň niýetimiz salym diýip, Wallahu yeşhedü innehum lekazibun. Men Hudaý şaýat bolýan şola allap dula diýen. Ve le yahlifunna in aradna illa'l husna. Eý jemaatla, şu gürrüň içine gireýliň. Wagt kän häzir ýene inşallah 6-7 dagyga gowy wagtymyz bar. Äwwela allap dula, deslaba allap dula. Hop şu ýalan aýdyp otyla-da, eý şu ýalanlaryna kasam içip Hudaý şahet diýip otyla. Muňa şerigatda näme diýe? Ýemini käzibe diýe. Muňa şerigatda näme diýe? Ýemini fäjire diýe. Muňa ýemini gamus diýe. Hudaý şaýat biz dogry aýtýas diýip otyla. Hudaý-da şaýat bolup otyr şular aldaýar diýip. Ýagny näme? Ýalandan and içip otyla. Hudaýyň adyny orta getirip durlar. Biziň mezhebimizde Hanafi mezhepde Abu Hanifäň hökmünde bir adam kasam içse, and içse Nämäge? Geçen zada. Hamany düýn men bir işi etdim diýe. Özi-de açyk bilip otyr şol işi edenaka. Gowy düşüneýliň, düýn men falan işi etdim diýe. Läp bilip otyr şol işde edenak. Wallahi wa men şol işi etdim diýip Hudaý şaýat getirýär-de. Ýalandan kasam içip otyr-da. Ebu Hanife şuňa ýemini gamus diýýär. Ýagny näme? Ýagny şy kasam şul adam bir jähenneme salýar diýdigi. Ondan çürim Ebu Hanifäň hökmi şi. Kasamyň nämesi bar? Keffarasy bardyr. Kasam içse bir adam, aman on garyba bir kasam içýär bir adam, ertir men bir iş etjek diýip. Başarmasa näme etmeli? On adama tagam bermeli, on garyba. On başarmasa araza tutmaly gürrüňleri bar, ony ulamalardan sorarsyňyz. Emme bir adam düýnki işe kasam içse, Walla men şol işi etdim diýip, ýogsa edenaka özi-de bilýär. Ebu Hanife näme diýýär? Şuň keffaraty ýok-da diýýär. Halys günäkär diýýär. Şuň asyň keffaraty ýok, şuň günäsini ýuwar ýaly. Bu uly günä iş etdi diýýär. Muň fakat ýoly dehret kylyp, iki rekat namaz okyp, estagfirullah okyp aglamalyda. Ýagny näme etýär? Ýagny Hudaýy oýnap otyr-da. Allany oýun oýun etip otyr. Wallahi men şil iş etdim, Hudaý şahitdir diýýär. Hudaý-da şahit bolup otyr şuny edenak. Bir-de men şil iş etdim diýip otyr. Ondan çürim fykh Hanafide bir gürrüň bar, gowy dikkat ediň. Kanel kıyas indi enel mutaammid bil half alal kezb yekfur. Li'ennehu ceraatun alallahi azze ve celle. Walakin nekul la yekfur bihada. Biz akydada Şeýh Ähli Sünneh kim? Imam Ehlül Hüdä Eş-Şeýh Ebu Mensur Maturidi. Imam Ebu Mensur Maturidi aýdýar, bir adam ýalandan kasam içse, dinden çykýar diýseň-de boljak şoňa diýipdir. Dinden çykýar diýseň-de boljak diýipdir. Dinden çykýar diýmeli şol adama. Näme Allah jüret edip ýalandan Hudaý oýun edip otyr diýipdir. Welakin nakul la yakfur bihada. Ýöne adamlara hökm edemizde dinden çykýar diýip bolmaýar diýipdir. Ol adama musulman diýip bolýar diýipdir. Ýöne hökm edilende dinden çykda diýip bolmaz diýipdir. Kafir bolda diýip bolmaz diýipdir. Oňa delil aýdypdyr. Oň niýetinde Hudaý oýnamak ýok diýipdir. Ýöne şu puluna ýetjek bolup, maksadyna ýetjek bolup, tarapy ýykjak bolup şeý diýýär. Haram iş, uly günä etdi diýipdir, ýöne dinden çykdy diýip bolmaz diýipdir. Keza fil bedaýa. Kafir-a diýip bolmaz ol adama diýipdir. Ýöne bäri ýanyna aýlanyp gezip-ä diýipdir. Ýaňky adamlary gözle, niýetindäki mynafyk-da ola, kafir-da, walla biz şeýle, walla bille tallah biz şeýle diýip ýalandan kasam içmän durupdyrlar. Biziň niýetimizde şu bar, biziň niýetimizde şu bar diýip. Allah Taala aýdýar, bular ýalan aýdyp otyr diýýär. Ýalandan kasam içmek kafir adamyň işi, mynafyk adamyň işi. Hudaý aýdýar, men şaýatçylar allaýarlar diýýär. Men şaýatçylar allyýalar. Gysgaja geçireýin, iki-üç dagada tamam edeýin. O mesjit näme etmeli indi? Allah Taala ikilenji aýady iberipdir. La takum fihi abada. Eý Muhammet pygambar diýipdir. Medinä baraňda şu mesjitde namaz okaýama diýipdir. Ohm Resulullah aleyhissalatu vesselam näme etipdir? Üç-dört däne ýanyndaky sahabalaryna, daýaw oglanlara, Bararsyňyz diýipdir. Eliňize ot alarsyňyz diýipdir. Şu mesjide baryp otlarsyňyz, sakfyny ýere düşürersiňiz diýipdir. Medinäkde emr etipdir. Indi melek şu mesjidiň duran ýerini aşgaldany edersiňiz diýipdir. Her haçan maslyk oklajak bolsaňyz, haram ölen mal oklajak bolsaňyz, öýüň aşgalyny oklajak bolsaňyz, şu mesjit tikilen mynafyklaryň mesjidiniň ýerine oklaweriň diýipdir. Allah Taala la takum fihi abada şu mesjitde namaz okaýarmy diýende Resulullah şu emri edipdir. Birabardan şony ýykyň otlaň diýipdir, agşam namazyň yz ýanyna mişdik şonda. Ýassa çeni dargadyň şony diýipdir. Bu bir diýip emr etdir, şo tak aşgal guýuň indem beýläk diýipdir. Kyýamata çeli yslamda hokga bilen ýüregiň niýetiň harap bolup gowy iş edeniňde peýdasy ýokdugy taryhyň säfhelerinde ýalpyldap dursun diýipdir. Taryhyň säfhelerinde ýalpyldap dursun diýipdir. Musulmanlar ak niýet bilen ýaşamalygyny öwrensinler diýipdir. Ine, Resulullah aleyhissalatu vesselam Tebukdan gelende ikilenji bolan wakyýa boldy. Inşallah indikilerini Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nur, bereket, imandan doly etsin inşallah. Hudaý maryzlarymyza kuwwat bersin. Hudaý maryzlarymyza şafa bersin. Gözleýänlere-de Hudaý kuwwat bersin. Musafaratda, hytmatda, gurbatda, beýleki müşgilli doganlary Beýik Allah aňsat etsin. Hudaý watanymyz emniýet bolsun, aman bolsun, din dünýämiz abat bolsun jan Hudaý.